Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Milletler Guramasy Irak boýunça wekili insanperwer kömek üçin mali ýetmezçiliginiň Iraklylaryň azy üçinçiligini gowşadýanlygyny we olaryň özlerini halat etmek üçin kömek sorap Islam döwletine ýüzlenmäge mejbur edip bilýänligini aýdýar. Jan Kubis'in 22. iyulda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşindeden çykyşynda gozgan bu meselesi barada kärdeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumatyny dinläli. Birleşen Milletler Guramasynyň Irakdaky ilçisi çykgynsyz ýagdaýda adamlara berilmeli insanperwer kömek üçin ferişte ýetmezçiliginiň eýýäm alyk normalarynyň kemeldilmegine getirenligini we Iraklylaryň çykalgasyzlykdan Islam döwlet toporundan kömek soramaly bolmagynyň ahmarlygyny öýdürdi. Jan Kubis 22. ýylda BMG'nyň Howpsuzlyk Geňeşinde çykgynsyz ýagdaýda galan Iraklylaryň kömek sorap jeňçi gurama ýüz tutmaly bolýanlygy barada habarlardan juda alada galýanyny aýtdy. Islam döwleti jeňçi toporunyň söwüşçüleri Irakyň 2-nji şäheri Mosuly basyp alanyndan soň şimdi hem bir ýurdun 3den birine golaýyny kontrollyk edýär. Bu konfliktin adam mahasy ören ýokary bolmagyny galýar diýip olaýtdy. BMG'nyň geçen hepde çap eden hatawatyny aýdylmagyna görä, Irak konflikti asuda adamlara juda gymmat düşýär. Hasanygy bu konflikt aprel aýynyň 30-na çenli bolan 16 aýlyk döwürde 15 000 bolay asuda adam öldürdi. 30 000 adam bolsa yaralady. Kubis adından 8,2 milyon adamın Iraklıların 4'ten birine golaýynyň gyssagyr kömege mätäçligini ýarsynyň bolsa azygy mätäçlik çekýänligini aýtdy. 3 milyondan gowrak Irakly öz öýlerini taşlap kaçmaly boldy we BMG'nyň partnerlarynyň hasaplamalarına görä uruş gowga gelýän aýlarda hem dowam etse ýene 1 milyondan gowrak adamyň ýaşaýan ýerinden başga ýere kaçmaly bolmagy mümkin diýip Kubis sözüniň üstüne ýetirdi. Munyň üstünde Siriýada Islam döwletiniň jeňçileriniň kontrollyk edýän ýerlerinden gaçyp, serhetden aşyp, Irakdan gaçyp atylgy gözlän adamlaryň sany hem 30 000-a golaýýar diýip olaýtdy. Şu aralykda Birleşen Milletler Guramasy goşmaçy maliýe feriştelerini almasa 80 san saglyk edarasyny we onlarça halas ediş programmasyny yapmaga taýýarlanýanlygyny eglan etdi. BMG'nyň insanperwerçilik edarasy özüniň gelýän 6 aýdaky çadyr, azyk, suw we beýleki berur kömekleri wagtda karjatlar üçin iýun aýyna soran 497 milyon dollarynyň diňe 8%-iniň maliýeleşdirilenligini habar berdi. Iraklylaryň köpüsi azyk we beýleki esas berurlyklaryň ýetmezçiligini kyn günne galan bolsa, ýene bir topar dowam edýän wagşylyklar derarly azatlygyny ýa-da ömürni ýitirýär diýip Kubis aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Irakdaky missiýasy asuda adamlaryň we grajdan infrastrukturasynyň nyşana alınýanlygy, suw sorugsyz öldürmeler, alyp gaçmalar, zorlamalar we jynsyz zorlugyň beýlek görnüşleri, çağalaryň mejburi nöker tutulmagy, grajdan emleginiň beýmany weýran edilmegi we talanmagy, esas azatlyklaryň we hukuklaryň inkar edilmegi barada habarlary ýygydarly alýar diýip olaýtdy. Çağalar we aýallar bolsa Islam döwleti jeňçi topor tarapyndan döredilýän elkençlikleriň öňünde hasam ejil we goragsyz ýagdaýda galýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ramazan aýynyň soňuny Eýit bayramçylygy makalyna Hanbani Sat şäherine Şaý mescidiniň golaýyny partladylan ulaw bombasynyň asudy ilatdan 120 adamy öldürmegi, 170 jemes adamy yaralamagy hem ýene bir betbagçylykly delil diýip olaýtdy. Anamy dikeltmek we Irak halkyny düdüýän dürli jemaatlaryň arasynda gaýtadan bütögüýlük, jewizlik gurmak üçin adalatlylyk we edenetdilikler we hyýanatçylyklar üçin hasap sorulmagyny ýola goýmak zarur. Kim we nirede nähil bir kanun iş eden bolsa günäkardan hasap soramaly we nirede bolýanlygyna garamazdan diskriminasiýany hem birleriniň gyra etilmegini aradan aýyrmaly diýip BMG'nyň Irakdaky ilçisi Jan Kubis aýtdy. Kärdeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijileri, Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini siz nädip dinleýärsiňiz? Azatlyk radiosu bu sowal boýunça ýörite pikir soraýyş geçirýär. Oňa azathabarnokat.com web saýtymyzda we sosial ulgamlaryndaky sahypalaryňyzda ertirden başlap gatnaşyp bolar. Siziň sesiňiz biz üçin möhümdir.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkiýanyň resmi Anadolu habar agentligi şu ýylyň başyndan 30-njy ýyla çenli ýurt resmiýetleriniň Siriýa barmak üçin serhetden bir kanun geçmäge synanşan 457 daşary ýurtlygyny saklanlygyny, olardan 29 adamyň Türkmenistanlydygyny habar berdi. Bu maglumatyň jekmejeklerini kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Türkiýanyň resmi habar agentligi Anadolu habar ajansynyň 22-nji iýulda Türkiýanyň harbylaryna salganyp çabeden maglumatyna görä, bu ýurtda diňe şu ýylyň dowamynda Siriýa barýan 29 sany Türkmenistanly tutsak edilipdir. Anadolu agentligi Türkiýede şu ýylyň ýanwar aýynyň 1-den iýun aýynyň 30-njy aralykda tutsak edilen şüpheleriň jemi sanynyň 457 adamdygyny we olaryň köpüsiniň de Hytaý Uýgurlaryndan ibaratdygyny habar berýär. Habarda aýdylyşyna görä tutulan jemi 457 adamdan 241-i Hytaýdan gelen Uýgurlar, 30-sy Palestinalılar, 56-sy Orsetler we 29-y hem Türkmenistanyň grajdanlarydyr. Tutulan beýleki adamlaryň jemi 36 ýurtdan gelendigi maglumatda edilýär. Anadolu habar agentliginiň maglumatyna görä agdalýan adamlar Siriýa bir kanun ýagdaýda geçmäge finansiýan mahaly tutsak edilipdir. Türk resmilerine salganyp berilen maglumatda tutulan şol adamlaryň Siriýa söwüşmäge barýan daşary ýurtly söwüşçiler bolmagynyň ähtimaldygynyň çak edilýänligi aýdylýar. Mundan ozal şu ýylyň 26-njy martynda Türkiýanyň Hürriyet gazetinde çap edilen beýleki bir maglumatda hem bir kanun ýagdaýda Siriýa barýan daşary ýurtlaryň ençemesiniň tutsak edilenligi, olardan 3 tanysynyň Türkmenistandandygy bellenilipdi. Siriýada islamçy ekstremist toparlaryň hatarynda söwüşmek üçin daşary ýurtlardan baran söwüşçileriň sanynyň müňlerçedigi çaklanýar. Olaryň arasynda Orsetden we Günbatar ýurtlaryndan barýanlar hem az däl. Halkara krizis topary şu ýylyň ýanwar aýynyň 20-sinde çap eden maglumatynda Siriýada söwüşýän Türkmenistanlaryň jemi sanynyň şol wagt 300 çemesi diýip çaklanýandygyny habar beripdi. Şeýle mundan ozal Siriýada hökümet güýçleri tarapyndan tutsak edilen we Türkmenistanlydygy aýdylýan söwüşçileriň video ýazgylary Rus hem Hytaý medpugatynda peýda bolupdy. Käbir näresmi maglumatlarda Awganistanda söwüşýän jeňçileriň arasynda hem aslynyň Türkmenistandandygy belenilýän söwüşçileriň bardygy aýdylýar, emma olaryň takyk sany hakynda maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň hökümeti adatça bu hile habarlary tasdiqlap ýa ret edip hiç hile beýanat bilen çykyş etmeýär. Bu barada häzirçeli halk köpçüligine ýetirilen ýeketäk habar şu ýylyň 3-nji aprelinde Aşgabatyň Ertuğrul Gazy mescidiniň imamynyň eden çykyşydyr. Ol türkmen mediýasynda görkezilmedik şol çykyşynda Siriýada we Irakda iş alyp barýan İslam döwleti adly ýaragly topary berk ýazgaryp, olaryň islama hyzmat etmeýändigini tekrarlap adamlary olardan äge bolmaga çagyrypdy. Kärdeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosu. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň 10-njy mikroraýonunda ýykan ýumranlyk gözeýilýär. Bu ýerde pristroýka goşmaçy otaglaryň ýumrulmagyndan soň galan hapalar, antenalar, daşlar, kerpiçler galýar. 10-njy mikroraýondaky şu günkü ýagdaý barada kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Ýykan ýumran edilen jaýlaryň galındalary, guruluşyk tehnikasynyň gowy, atmany götürilen burun tozan çam. Bu zatlar eýem inçime aýdan bäri Aşgabatyň 9-njy we 10-njy etrapçylarynyň ýaşaýjylarynyň gündelik ýüzüňiz bolan bir rahat durmuşy. Gurulmy gidýän etrapçylarda häkimetler paýtagty awadanlaşdyrmak diýen sygar astynda indi 4 ay bäri öňler köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna sapylan we ýylat arasynda pristroýka diýilip atlandyrylan goşmaçy otoglaryny ýykmak, jaýlaryň diwarlaryndandyr çöklerinden çanak antennalaryny goparyp syňmak islerini alyp barýarlar. Ýaşaýjylaryň razyligi alınmazdan edilýän bu işleriň çäginde häkimetler tarapyndan gönderilen kuwatly tehnika ýa-ni ýakynlary çennide adamlara hyzmat eden ýaşaýyş otoglaryny weýran edip, olardan galan guruluşyk materiallaryny ýygmaslyk bilen sýryp süpürüp äkidýär. Gepin gerdisine görä aýtsak, hökümetin geçirýän bu gyslanmaz araççylyk işleri diňe uly ýoluň,
ýagny Atamurat Niyazow saýyolunyň ugruny deýisli. Häkimetler diňe uly ýoluň ugrundaky guruluş materiallarynyň galandylaryny arasdyrlamak bilen säklenýärler. Yerli häkimetleriň jaýlaryň arka tarapyndaky we etrapçylaryň içindäki weýran eden gosmaçy guruluşlarynyň ýyzyny arasdyrlamak wezipesi bolsa, köplenç ýaşaýjylaryň hut öz eginlerine düşýär. Bu etrapçylaryň ýaşaýjylarynyň ýagdaýy bilen içkinden gyzyklanýan habarçymyz Sultan Açylowa ýylatyň öz ýaşaýan ýerlerini ýykgynçylygyň ýyzynda galan guruluş materiallarynyň güýç etmez galandylaryndan arasdyrylajak bolup köp azap görýändiklerini gurrun berýär. Aşgabat şäheriniň 9-njy hemde 10-njy kiçik etrapçylarynda goşmaça guruluşlaryň ýykylşyklarynyň, antennalaryň aýrylmagyndan galan zirdiweler ýaşaýyş jaýlarynyň arkalarynda dargaşyp ýatyr. Bu ýagda ýaşaýjylar üçin türlü kynçylyklary döredýän bolsa, ýaş çagalaryň käbirleriniň oýnap gören wagtlary ol ýa beýlek ýerlerini kestirýändikleri barada hem aýdylýar. Zirdiweler aýyrtmak üçin häkimetlere bir näçe ýerek jaň edip ýüz tutan halatynda hem olaryň wagtynda zirdiweler aýyrmaýandyklary, şeýle ýagdaýda ýaşaýjylar öz güýji bilen zirdiwelerden diýilmagyň ugruna çykýandyklary aýdylýar. Men häkimetleri Aşgabaty awadanystyrmak diýen düşündürüş bilen paýtagtyň beýleki künjeklerindäki jaýlaryň hem gosmaçy otoglaryny ýykmak we satelit antennalaryny aýyrmak kampaniýasyny alyp barýarlar. Bu görkezilýän görnüşlerdäki 9-njy we 10-njy etrapçylarda bolşýaly paýtagtyň beýleki etrapçylarynyň ýylatyna hem ýykylan emläginiň öwedine hiç kompensasiýa berilmeýär. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Bu maglumatyň video görnüşi hem bardyr. Muny görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna siýahat ediň. Habarlar gündeligimizi dowam etdirip, Türkmenistanyň saglyk programmasynyň 20 ýyllygy bilen bagly mesele geçýäris. Türkmenistanda uly dawra bilen bu senäniň bellenen wagtynda Libap ýylatynyň käbir ýaşaýyş ýerlerinde medisina hyzmatlary ýylata çäkli görnüşde hödürlenýänligi barada käbir maglumatlar gowuşdy. Libap ýylatynyň dostluk etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden enegül öz ýaşaýan ýerinde Lukmanyň diňe bir sagydyň dowamında işleýänligini gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren bu söhbetleşigini dinläli. Senin owalaňyzda ýagdaý nähile? Halka nähilik medisina hyzmatlary edilýär? Ey medisina hyzmatymyzam ertir 9-dan başlap 13 ýyl işleýär. Üniversiteden soň hiç gaýdam işleýän ýok. Owada medpunkut ýa keselhana barmy? Owamyzda medpunkut bar, keselhana ýok. Ýa çağa dogrulan öý bolupdy diýdiňiz. Şo çağa dogrulan öý haýsy ýyllarda boldy? Çağa dogrulan öý 94-nji ýyllardan bardy, ondan öňe bardy, şu ýyllardan soň ýapyldy ol. Jaýyn näme etdiler? Jaýyn satdylar. Kime? Ay, owamyzyň adamlar ýaşap ýörmelle edip, millekden, lekin öýünde ýaşap ýör, remont edip. Hojalyk jaý edildi. Hojalyk jaý edildi. Ýa-ni medpunkutyňyzda nähile hünärli işgärler, spesialistler işleýän haşy ýörüýte hünärli işgärler işleýärler mena şu ýa-ni şepagat uýaty ýa bolmasa Lukman, bam şataýda Lukmanlar şepagat uýaty bilimli hünärli adamlar işleýän doktor bolup. Ay, bilimli wraçlarymyz 2 tane garty olaram ölüp gitdi. Birek wraça baradyr. Bilimli şol medin institutu gutaran 40-45 ýaşlaryndaky doktorumuz bar. Şepagat uýaty. Şepagat uýasam bar, häzirlikçi şolaryň Türk gelende. Ona şolar nähile teretden näsalara bar ýok, bir 2 saat işleýän boldular. Ey näsalar şolar işlemän soň baranam ýoklar. Her kim öz öýünde. Ona harrak ýagdaý bolsa näme biriň dawlenet göterildi, ganmatyşy göterildi, ýa bolmasa bir gystagly çağa dogurulmaly bolsa, olar ýalak ýagdaýda näme bolýar? Maşyn tutup alyp gitýär dostluğa. Lekin biziň aramyzda çağda dogurmaly bolsa, özümiz maşyn tutup aradomy dostluğa alyp barýar şu ýerde. Lekin biziň aramyzda her köçämizde mysal üçin 3 köçä bolýan, 4 köçä bolýan birek şepagat uýasy, birek wraç bolmaly da. Olaram
Näil olsam ayda bir gezek olsam aylansa boljak, aylanan ýoklar. Ondan sonra bir tanzımda etmeli bolsa bir yana keselde öýünde, okolda almaly bolsa öýünde, şonda kim urduryany? Biziň obamydan hemmesem doktor bolup gitdi özleri. Olar aýsam gelmeýärler, olar üçinem ulak tapmaly, alyp gaýtmaly. Senin keselinden, halyňdan habar alan ýoklar. Şu adaty näsaglara sereden oklarına, çağa tanzımlaryna etmeli bolýar wagtly-wagtynda. Çağa tanzımlary şeýle ýagdaýda näle ýerine ýetirilýär? Çağa tanzımlaryna, lekin obamyda aýlanyp çağalar çağıran ýoklar, oňa okuçylar aýdyp goýup berýärler. Sen iniňe kol bar, ejen aýtbar, gelsin diýip, lekin o arasynda aýlanyp çağalary, soň her kim eşden baryp çağalyny tanzym urdurýarlar. Ýa-ni strahowka bilen ardan wagtyndan ýeňillikli berilýän dermanlar alyp bilýäňizmi? Ýok, alyp bilemiz ýok. Hiç derman. Aýparsaň oňa berýärdi. Soň halkymyzam pul töläp dostluk baran soň, ýa nime gelen soň, metpun kydymda gelen soň, onu nemeden ýoklar da eýe çykmasa soň gaharlanyp gitýärler de gerekdi diýip ondan satyn alanmaz ýaxşy. Reseptlerine doktor mesela Lukman'ı yaz, o doktorları resept yazıp vermeli şol ardan verilen dermanlara. Şonu resept al bilen doktor. Resept görün bizde yattın dol. Dinga doktor balnisa varyan, şu doktor yazıyor resept. Sen şondan alyan, näme derman yazsa ukol alyan. Bizim pınpıkıtımızda resept görünüm yok. Şol etrafın hastahanasına baranıqda näil hizmet edilýär? Şolar bir näsaglara gowy seretdirlermi etrafda? Oňatça kabul etýär, resept ýazýar, dermanyny getirseň urup berýär, dermany getirmeseň ýatýaň, derlep öljek bolsaň tiz kömek ýok. Hemmedat puluň bolmasa gidäýim elden ardan ýetip gelse. Habar Sima Sultan Açylowanyň Liwaply Enegul bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Tomsun ysasynda suwuň joşmagy topragyň süýüşmegi aly tebigi hadisalar şu gün Merkezi Aziýanyň dürli ýerlerinde ýüze çykýar. Hamederiýanyň suwunyň joşmagy onuň Türkmenistany degişli Kenariýaka giňişliklerine hem-de Owgan tarapyndaky owlary hem wöküm salýar. Owganistandaky ýagdaý barada habarçymyz Şamirdan Guly Murady habar berýär. Hamederiýanyň suwy şu ýyl ýokary derece joşdy. Demirgazyk gündogara Owganistanyň Amam Sahyp, Kalaýdal, Kelder, Şordepe, Garkyn we Hamyap etrafynda halkyň ekrançylyk ýerlerini suw basdy. Üý jaýyny weýran etdi. Kelder etrafynyň ýaşaýjysy Abdurrahim aýdyşyça umumy ýoly suw basypdyr. Hamederiýanyň kinarynda gaçy galdyrýar. Gece gündüz nowaçylyk çekýär diýip ol gurrun berdi. Ýolumyz alyp, ýolumyz harap, ýolumyz gataman, gece gündüz şu suwun üstünde bilýär. Garypçylykdan galyp şu suwun urunda. Awgan türkmenleriniň belli bir bölegi Hamederiýanyň kinarynda ýaşaýar. Ýagdaýlarynda Hamederiýanyň suw joşup ýylda da türkmenleriň müňlerçe hektar ýerini weýran edýär. Şordepe etrafynyň ýaşaýjysy Hudaýul Hajaýynyň aýtmagyna görä, Hamederiýa halkyň ýer ýurduny opturup alýar. 60 golay maşgalanyň üý jaýyny derýa ýumrupdyr. Oturýaly başpena sorap hökümete biz ýüz tutdyk. Ýöne biziň arzymyzy diňleýän ýok diýip ol diýrendi. Ýagdaýyň madagy ýok, opnal ýerler täzeden opnal ýerdir altylygyna goýran edip biller aýdamyzy berde, gulsuwallyga welaýata herde bir aýdamydan okun ýok, soran ýok, yer görüp bir arada ber. Garkyn etrafynda Hamederiýanyň suw joşup halkyň malemlegine hasam köp ziýan ýetiripdir. Garkynyň obalarynyň arasynda hem gatnaw ýoly kesilipdir. Garkyn etrafynyň arçyny Gulam Resul Karyadar 500-den gurrak maşgalanyň üý jaýynyň suw joşgun sebäpli ýykylandygyny aýtdy. Ýollaram suw basypdyr. Garkyn uluswallykda 500 üýle yerlerini aldırıp köşelerde oğlandıkları bile otururlar. Dillerin uluswallygymyza ne motor gelbilýär, ne başga gaýry huwatan tiýara gelämizde başga da bilmeýär bolmadan gaýt boldy. Garkynyň doý saray diýen ýerinden hem derýa upkun edip alyp otydy, nar diýen karýasyndan hem upkun edip alyp otydy. Garkynyň adam müşkilagaalygly garkyn adamlar sergerdan suwunlar. Gulam Resul Karyadar'ın aýdyşyna garanda Türkmenistan bilen dawaly adada da garkylalaryň 5000 töweregi sygyry ýetirim bolupdyr. Suw joşgunyň köp weýrançylyk edendigini Gulam Resul Karyadar aýdýar. Türkmenistanyň dawaly adamyzy hem birazrak ýerini suw alyp 5000 sygyrlarymyzy hem tügün bolup gidip otyş. Gerekli Biragden malumda Türkmenistan tarapy ötüp, sol adadan ötüp gidilýär garşy.
Sığırlarımızın hem näme bolduğu ma'lumdan qarqının aşaq başında kamyaplary çakda dinarın ahirinden aňyrdan bäri gelýärsiň. Götdin gelýärsiň dostyny sondan götdin gelip dinardan 250 şeherden wayran edip. Hudaýaly hajenyň aýdyşyça suw joşgunundan ziýan çekenlere insanperwer guramalar kömek etmendir. Olaryň halyny henüz hökümet hem habar almandyr. Ya konup kamerany gullar girip soranam ýok, hatda ulgymda adam oturdup soran ýok, näre malatyň bir soran ýok. Gelip mana şunu aýdyp gaýtdym mana, hatda aradamyzyň götüne bitip beren ýok, näre kam ýa-oňa bitip soran beren ýok. Amy derýanyň suwunyň joşmagy netijesinde derýanyň kinarynda ýaşaýan ilatyň ýagdaýynyň agyrdygyny Jowzan welaýatynyň häkiminiň ornmasary Abdurrahman Mahmudi hem tasdiklady. Suw joşgunundan jebir çekenlere ýardam etmek henüz başartmagyny ol boýna aldy. Ornmasaryň aýdyşyna görä Özbegistan bilen Türkmenistan Amy derýanyň gaýra tarap kinaryny berkidipdir. Hususan Türkmenistan Amy derýanyň akymyny Awganystana tarap suwmak üçin çäre görüpdir. Netijede derýa daralyp garkyn Şordepe we Hamyap etrafynyň ýerini suw bastı. Suw joşgun sebäpli obalaryň arasynda gatnaw kesildi diýip ornmasar aýtdy. Türkmenistan Şahçayev derýasyny mahsus saxta. Sohaýe derýa mazutda saxta. Inor Xantepe, Şordepe Amy derýanyň Awganystan tarap kinarynyň berkidilmegine Awgan hökümeti kän üns bermeýär. Şonuň üçin Amy derýa opturup we tolqa edip Awgan topragyny ýutmagyny izgiderli dowam etdirýär diýip tebigatçy alymlar aýdýar. Şaýmyrdan Gulmarady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Amy derýanyň Awganistan tarapyndaky kinaryaky owalarynyň ýagdaýy barada maglumaty dinlediňiz. Bu ýagdaý mälim edýän suratlar hem bar. Olary görmek üçin azathabar.com web saýtymyzda Şeýle Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna täýär ediň. Amy derýanyň suwunyň joşmagy bilen bagly Türkmenistanyň kenarynda hem hoply ýagdaý taklanýar. Bu ýerde adamlaryň giýje gündüz nowata durup gözegçilik edýänligi habar berilýär. Azatlyk radiosyna sosial ulgamlar arkaly okuwçylarymyzdan hem käbir suratlar gelip başlady. Bu maglumatlaryň ählesini size internet arkaly hödürlýäris. Amy derýanyň suwunyň joşmagy bilen bagly ýagdaý ýyllar boýy gaýtalanýar şeýleýärde resmiler we ýerli ýaşaýjylar näme etmeli? Biziň ortadan şu günkü sowalymyza dinleýijilerden gelen tesbirlerde Ramisow oturup aglasynlar, başga näme edip bilerler diýip ýazýar. Cennet Aknur Aşgabat gözelleşsin, başga bilýän adamyz ýok. Hani nirede arkada Garamayak Türkmen ikinci plana atýar diýip okuýjymyz ol eşekde ýüküm ýok, ölse-de habarym ýok diýen pikirini beýan edýär. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meselelere degişli şeýlede dürli goşmaça maglumatlary azathabar.com web saýtymyzda tapyp bilersiňiz. Saýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Azatlyk radiosynyň Facebook we Kontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryny hem ünsden düşürmäň. Biz bilen telefon arkaly habarlaşmak ýa SMS ýazmak isleseňiz biziň Moskwadaky goşmak belgisi 7926-236-04-55 telefon nomerimiz arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.